Mary vilayeti döwlet baştutanlyň üns merkezinde galýar 7 fevralda prezident Serdar Berdimuhammedow ýene-de regiona bardy. Bu onuň soňky 10 günde Mara edýän 4-nji saparydyr. Döwlet medeniýeti bu sapar barada habar bermeýär. Prezident Berdimuhammedowyň saparynyň maksady belli däl. Sapar barada resmi maglumat berilmeýän wagtynda Azatlyň habarçylary prezidentiň 7 fevralda Irden Mara baranlygyny we destine 3 aja gidenligini maglumat berdi. Prezidentiň dik uçary ýaňy gitdi. Oňa 4 gün wäri garaşlypdy. Ol 3 aja uçdy. Ýokary wezipeli adamlaryň ählisi 3 ajada bir näçe hepde wäri boldular. Zähmet owasynda ot ýakmak gadagan edildi. Köçä çykmak mümkin däl diýen ýaly. 3 aja barýan ähli ýollar ýapyk. Dip habarçymyz 7 fevralda Irden gurrun berdi. Häzirki ady Bahtiýarlyk 3 aja owasy we şol bir atly demir ýol stansiýasy Mary vilayetiniň Gündogor böleginde ýerleşýär. Şäherçe suw joşmasy howpuny göreýän Garaum kanalynyň golaýynda ýerleşýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary adatdan daşary aýazlardan soň buwduň eremegi sebäpli regionyň iki hepde bäri suw basmak howpy astynda galýanlygyny habar berdiler. Geçen hepdeden bäri Mary vilayetinde suw joşmalaryna gözegçilik işleri dowam etdirilýär. Moňa ilat hem gatnaşdyrylýar. 3 fevralda Azatlyň habarçysy Marynyň ähli döwlet edaralarynyň erkek işgärleriniň suw joşýan derýanyň kenarlaryny berkitmek üçin 3 aja ýatymlyk iýerilýändigini habar berdi. 6 fevralda Mardak habarçymyz ýurdun beýleki sebetlerinden ençeme otlynyň jojukly stansiýasyna gelýändigini habar berdi. Hususan da ol Ahal vilayetiniň Kaky Duşak Sarak etraplaryndan jojukly demir ýol stansiýasyna getirilen çagyl we beýleki daşlaryň Garaum kanalynyň kenaryna daşalýandygyny aýtdy. Daşlar kenar ýakasyny berkitmek we suwuň daşmagynyň öňüni almak üçin ulanylýar. Olary ýüklemek we daşamak üçin Mary vilayetiniň ähli sebetlerinden agyr enjamlar we ulaglar şol sanda hususy hojalyklaryň ýük ulaglary gatnaşdyrylýar we goňşy Libap vilayetinden iýerilen ulaglar hem ulanylýar diýip habarçymyz aýtdy. 3 fevralda prezident Serdar Berdimuhammedow Garaum kanalynyň kenarlaryny berkitmek boýunça birnäçe buyruk berdi. Döwlet habar gullugynyň maglumatyna görä prezident şonda Garaum derýasynyň kenarlaryny täzeden gurmak we berkitmek üçin taýýarlyk işlerine başlamagyň göz öňünde tutulýan işler üçin taslama taýýarlamagyň we durmuşa geçirmek üçin potratçy tapmagyň zerurlygyny aýdypdy. Berdimuhammedow şeýle hem suw budagynyň ýagdaýyny serjermek we derýalary hem kanallary barlamagy we zerur bolsa olary arasylamagy hem çuňlaşdyrmagy buýrupdy. Resmi habarda suw joşmalarynyň howpy agzalmandy. Bu prezident Serdar Berdimuhammedowyň Mara şu günkü sapary onuň 10 günde vilayete eden 4-nji ýylyň başyndan bäri 5-nji saparydyr. Soňky saparlar barada resmi medeniýetde habar berilmedi. Diňe geçen bir hepdeniň dowamında Türkmenistanyň prezidenti suw joşma howpuna duçar bolan Mara vilayetine 3 gezek baryp gaýtdy. Saparlaryň maksady resmi taýdan aýdynlaşdyrylmady. Mundan öň Azatlyk radiosynyň habarçylary 31-nji ýanwarda prezidentiň Mara baranlygyny şonda Mara aeroportundan başlap Gres şäherçesiniň golaýyndaky elektrik stansiýasyna çenli aralykdaky ýollaryň ýapylandygyny habar berdi. Şol saparlar barada hem resmi medeniýetiň ýetmezçiligi ila arasynda aladylary artdyrypdy. Türkmenistanda suw joşmagy problemasynyň döremegi yerli häkimetleriň şu günler alyp barýan çäreleri we hökümetiň meselelerini çözmek üçin göz öňünde tutýan kararlary barada yerli habar beriş serişlerinde maglumat berilmeýär. Bilermenleriň gatnaşmagynda ýürüýte diskussiýalar geçirilmeýär. Bu aralykda suw joşmalarynyň öňüni almak üçin goňşy Libap vilayetinde Amaderýanyň kenarlarynda işler alınıp barylýar. 23 ýanwarda Azatlyk radiosynyň Libapdaky habarçylary Tewitde suw joşmagy sebäpli adatdan daşary ýagdaýyň saklanýanlygyny habar berdi. Şonda Gabakly owasynyň serhetlerini öz içine alýan Amaderýa gorahanasynyň bir bölegini suw basyp derýanyň kenarlarynda suwuň derejesi owalaryň ýerleşýän beýikligine çenli ýokarlanypdy.